saklayan kollarım kalgap. Karaşkın fenayım diyen sözlerim. Men sana karadım, karan yerlerim kalıptır uduktu, nirde sen nirde. Men sana karadım, karan yerlerim. Geceler uklaman, gözlerim yaşta. Duysodun ediydim menin tek sevgimi, ara menin tek sevgimi. Aramadı o doktorun, nirde sen nirde o doktorun, nirde sen nirde. Duysodun ediydim, duysodun ediydim menin tek sevgimi. Aramadı o doktorun sevgimi, aramadı o doktorun, nirde sen nirde, nirde sen nirde. Aramadı o doktorun, nirde, aramadı o doktorun, nirde sen nirde, sen nirde. Karşıladım benim gellerim, gören yollarını güller düdürüm. Elmidam hemişe yatlap giderim. Ömrümün komşu sen, nirde sen nirde. Elmidam nirde sen nirde. Elmidam hemişe yatlap giderim. Ömrümün komşu sen, nirde sen nirde. Ömrümün komşu sen, nirde sen nirde. Karşıladım benim gellerim, gören yollarını güller düdürüm. Elmidam hemişe yatlap giderim. Ömrümün komşu sen, nirde sen nirde. Elmidam hemişe yatlap giderim. Ömrümün komşu sen, bahçekine aylayın seni. Altın götürsün şemal, nikah köşkünü rıvan. Da kayın nikahı düğün, bolalı hoş olcuvan. Altın götürsün şemal, nikah köşkünü rıvan. Da kayın nikahı düğün, bolalı hoş olcuvan. Orta güller yadı, deydim yerde koyu. Çağır yan baktan sana, yürekten sıdır. Evinde baş koyup, men senki yar deyip. Tan soyna men şatlığım, ödümde duyup. Altın götürsün şemal, nikah köşkünü rıvan. Da kayın nikahı düğün, bolalı hoş olcuvan. Altın götürsün şemal, nikah köşkünü rıvan. Da kayın nikahı düğün, bolalı hoş olcuvan.
Altın götürsün şemal, nikah köşkünü rıvan. Da kayın nikah düğün, bolalı boşacuvan. Altın götürsün şemal, nikah köşkünü rıvan. Da kayın nikah düğün, bolalı boşacuvan. Sen dursun arzuvuma meňdäp, dünýe seredäý, sen dünýäni dursun bezdäp. Genrat bolmaz hiç tadı saňa deňe, seni her görümde dünýä ýylgyrar. O sevim yeter meni, onun ellerini dakaýyn nikaýdyby. O sevim yeter meni, birden onu görüp yetirsen men özümi. Megdesin onu bolsa oğlum gıydıman, çek nädiňi ýadyman özümi. Sen meňiň ýakynım, bana sevgi kimidim. Fenneli pikir edýän. Canım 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 ýaly saklayın. Ömür boyu sen gönlümi yıkmayın. Aytmaňa isleri aylanyp köştep senlergin oynasın. Üstün daşynda her kim biledi senleri dünýäde balıkly ýaşlar. Öýlenýän senim çykýan gyýyp baralýar toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy gutlap gelin toymulu. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece bak kuruluy. Vay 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 vay. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece bak kuruluy. Vay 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 vay. Elim eline değdi levlerine lebim değdi. Elim eline değdi levlerine lebim değdi. Bil gülüne değdi vah edeceğim dün akşam gece. Bil gülüne değdi vah edeceğim dün akşam gece. Oynanıpken oturdum ayım günümü ötürdüm. Öye gelin getirdim vah edeceğim dün akşam gece. Öye gelin getirdim vah edeceğim dün akşam gece. Bir yere varın gidin, kıyedine sen razı edin. Bir yere varın gidin, kıyedine sen razı edin. Aşığın toyun tutun vah edeceğim şu akşam gece. Aşığın toyun tutun vah edeceğim şu akşam gece. Oynanıpken oturdum ayım günümü. Degler bilen toy açyk diýip byglan edip bermekli üçin döwletli maşgalanyň giýewsi hormat bilen ýadgel daga biz sözi geçirýäs. Iň gowardylar dilegler bilen toy başlap bermeklerini arz edýäs. Ýadgel daga gel agam. İlkinji gutluk sözleri bilen bir ýaşylyk mähfini bilen toy başlap berdiňiz. Agam hoş gördük diýär. Gutly bolsun toylar, bagty bolsun ýaşlar. Siziň hem ogul gyýdyňyzda nesip eýlesin şular ýaly toyly günler. Başdyna. Assalamu alaykum. Diýäs. Yerlerimize geçip oturmaly. Diňe owadan ýaşlarymyzyň özlerini sahna çagyrýar. Ähli mehmanlar ajaýyp pursatlara gatar kayın
Dine deryaly, tomaşa deryaly diňe ýaşlaryň özlerini bäri saklan çagyrýar. Ýürüýte ýaşlar üçin bunda baramyzyň hyzmatynda bolýan Eger kıyıdamadan olursa sana bendesin. Olursa sana bendesin. Oğlumu bolsa dedin, koymana bendesin desin. Eger kıyıdamadan olursa sana bendesin. Eger kıyıdamadan olursa sana bendesin. Oğlumu bolsa dedin, koymana bendesin. Eger kıyıdamalı bolsa sana bendesin. Baltolum, owadan ýaşar, agzyr ýaşar. Allah jan hyzmat buyursun täze geldin. Indiki nesip bolsa, şu günde, şu şiýslada, şu sagatlarda bir oğulagtyňyz ýa-da gyýdagtyňyz boldy diýen boşluk habar gelip goşdun. Atynany toýlaryny gutlap, bir ýer sarpalyňla mehribalar, hemmelerden haş edýär. Nagam toyu hemmeler begen ýa, bizem begen ýa. Bamrat öňrak süýşäy. Hat goýrak çağırýar. Indi Atynanyň arzulary maşgala agdalar gutlaýar. Hoş gördük, gutlu bolsun toýlar. Başdyna. Assalamu alaikum hormatly toýtaşyň ediň mehmanlary. Hoş gördük hemmeňizi, safa gördük. Ana şuň oglum bagam Muratcan geldi Arazgul. Gözlerini durmuş toýdan belli otyr. Näme ýaşlary bagyt ardy ödýän hemije görjekler gowursun Allahjan. Hiç wagt bede wagtla bidiremesin. Ähledir arzular hazır bolsun. Jalla sag bolsun, görjekler gowursun. Bulan hemme ikisine de appaqça bagyt altyndan tagyt, şo tagyt ulahan bagyt ardy ödýän. Jalla sag bolsun. Sağ olun. Bereketli toýdaşyň ediň mehmanlary. Anha şu babam Muratcan bilen Aradulçar bagyt toýlap ötýär. Koy sizin bagyt bedeňiz bagyt badyr. Hiç ot. Ardularınız hazır ol. Yollarınız ak oldu. Murat Aradul bagyt bolan, hiç wagt bagtatyňyzy güdüremesin. Bir ömür bagtly ýaşa. Gelece bagtly bolun, bagtly ýaşaň Allah'tan. Ağamcan geleceğim bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşa. Köp sağ olun, minnettar. Atenelere janyňa sağ bolsun. Indi täze geliniň adyndan gelin salamlar. Toýumyzyň başynda hemme mehmanlar bolsa, ajaýyp pursatlary alnasy edýärler. Gelin almak hemmemiziň alnymyza ýaşy. Türkmen toýunyň bir ýatdan çykmajak pursatlary täze geliniň adyndan maşgala agdalaryna, gaýym toporlaryna gelin salamlar. Köp sağ olun. El şarpalyňla mehribalar. Aýty bolama. Janyňa sağ bolsun. Agam radaga gutlu bolsun toýlar. Erzentleriniz bagtly ýaşadylar. Indi sowga serpaýlar goşulýar. Täze geliniň adyndan gaýnatasyna, gaýnenesine sowgatlar, serpaýlar goşulýar. Köp sağ olun. Netibesin sowga serpaýlar. Indi maşgala agdalar surata galmaňyzy haş edýär. Ajaýyp suratlara düşdiňiz. Owadan suratlara galmaňyzy haş edýär. Maşgala agdalar. Köp sağ olun. Gamraçan bagtly bolun, bagtyar ýaşaň. Ýene bir ýola dünýädäki hemme gowluklary size ardy ödýär. Toýun fotograflar tarapyndan bir toý portretine galdyrylýar. Geçelen garnaşlar, üýşi bir suratlara düşölýän. Indi toýun ilkinji tantyna başlamal pursatlar gelip ýetdi. Toýa gatnaşýan ähli mehmanlar üçin, hemme dostýarlar üçin, dogan garnaşlar üçin häzir şowhully, aýdymly tantlar ýanglanýar. Maşgala agdalar, dogan garnaşlar toýun tantyna başlaýar. Ähli mehmanlary Qakow toý mekanynyň tans meýdançasyna tanta çagyrýar. Toýumyzyň şowhully aýdymlaryny meşhur aýdymçymyz Wepa Gelip, ýagny Vego. Dowam eder, ähli mehmanlary bolsa tanta çagyrýar. Wepa hoş gördük toýda. Ilki bilen toý gutlap beräýär. Baba Muratçana bir iň gowardylary beýan etsem, ondan soňra da tans aýdymlar bilen dowam etsem. Ähli mehmanlar üçin Wepa Gelip häzir davrany dowam edýär. Toýlar gutly bolsun, ýaşyrym, bagtly bolsunlar.
bagtyar ýaşatdylar. Taýarym Wepa. Ananda başlaly. Yol bolsun ağa. Sağ ol, merdan, minnettar. Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Hemmeňizi owadan akşamına toýly gününe hoş gördük. Babam raçan bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Allah jan ogluňyzy gyzyňyz kän bolsun, mertebeňiz belent bolsun. Kapyňyza elmadama toýdyk gelmek hemmemize nesip etsin. Toýlar gutly bolsun, ýaşlaryň bagtly bolsunlar. Hemmemiz tansy edýäs, owadan şowgulaýdym bilen tansyarlar ýürüýte. Siz mehribanlar üçin dowam edýäs. Ähliňiz orta tans meýdansyna çagyrýar maýylar. Lay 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 lay. Hey! Kara gözünü yılgırdıp bana, canımı alya yene, yüreğimi verdim yar sana, diyemde gülyen yene. Tüm geceler otursak bile, gözlerine bakıp yine, ömrümüzü bağlasak bile, armanım yok bu dünyada. Yüreğim sana, sözlerim sana, soğudu ömrüm bana, ömrümün görkü, yüreğimin erki, avudan dünyam senki. Yüreğim sana, sözlerim sana, soğudu ömrüm bana, ömrümün görkü, yüreğimin erki, avudan dünyam senki. Sen mehrini küsödüm sanım, gelsene söylen yarım. Sensin bahtım, dünyada barım, elimden tutsun yarım. Tüm geceler otursak bile, gözlerine bakıp yine, ömrümüzü bağlasak bile, armanım yok bu dünyada. Yüreğim sana, sözlerim sana, soğudu ömrüm bana, ömrümün görkü, yüreğimin erki, avudan dünyam senki. Yüreğim sana, sözlerim sana, soğudu ömrüm bana, ömrümün görkü, yüreğimin erki, avudan dünyam senki. Şamalatsı oyna. Seni vermeni öylene girelim, bu dünya dediğine sensin gelelim, bu dünya dediğin ay gelelim, öderkime koymadı hiç yüreğim. Ara saçın yine yine öte, arzu edip yine seni görsün, o don dişte tımıp duruşun, şudur benim dün arzu hıyalım. Ara saçın yine yine öte, arzu edip seni yine görsün, o don dişte tımıp duruşun, şudur benim dün arzu hıyalım. Seni vermene öylene girelim, bu dünya dediğine sensin gelelim, bu dünya dediğin ay gelelim, öderkime koymadı hiç yüreğim. Oyna! Münbeden seni saylar, nere varsan yüzün yıllar, vermeden sen yüzün tuğuna, düşebilmedim de senin yüzüne. Münbeden seni saylar, nere varsan yüzün yıllar, vermeden sen yüzün tuğuna, düşebilmedim de senin yüzüne. Seni vermeden öylene girelim, bu dünya dediğine sensin gelelim, bu dünya dedilerim ay gelelim, öderkime koymadı hiç yüreğim. Habibi! Lay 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 lay.
Babacan bahtı ol Murat. Toyun mutlu olsun. Bahtı yaşa. Bereketli. Seni vermeden ölene gelirim. Bu dünya dediğine sensin gelirim. Bu dünya dediğim ay gelirim. Bezirkime koymadı içi yüreğim. Seni vermeden ölene gelirim. Bu dünya dediğine sensin gelirim. Bu dünya dediğim ay gelirim. Bezirkime koymadı içi yüreğim. Devam edin. Samana sıkarsa. Gözleri vasırmeli Leyla ya Leyla. Gözleri vasırmeli Leyla ya Leyla. Görmedim bile yâri Leyla ya Leyla. Görmedim bile yâri Leyla ya Leyla. On geli yanıma Mağdidi merhaba. Gel etti sürleri hayranlarını boşuna. Bağrım vermeli Leyla ya Leyla. Bari yolum vermeli Leyla ya Leyla. Seninki olmalı Leyla ya Leyla. Seninki olmalı Leyla ya Leyla. On deli yanıma Mağdidi merhaba. Gel etti sözleri hayranlarını boşuna. Gözleri vasırmeli Leyla ya Leyla. Gözleri vasırmeli Leyla ya Leyla. Görmedim bile yâri Leyla ya Leyla. Görmedim bile yâri Leyla ya Leyla. Ol geli yanıma Mağdidi merhaba. Gel etti sözleri hayranlarını boşuna. Kako toy mekan devam edeceğiz mi? Bağımra. Senin tansın. Oyna. Yine ya. Habibi. Shake your body, everybody, shake your body. Pena Video Studio. Tayyar mı? Tayyar mı? Ben yansın. Odan aydınlar. أنا شوبتي دنهك مربتي شمدوني يا حبي يوم اللي خلي خدي أنا شوبتي دنهك مربتي شمدوني يا حبي يوم اللي خلي خدي ويما يما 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 ويما ويما يما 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 ويما يما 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 ويما ويما يما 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 يما
her kime bate Şamı dünya habbe Yağmuru halli kade Diyana şomade her kime bate Şamı dünya habbe Yağmuru halli kade O yama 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 O yama o yama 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 O yama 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 O yama o yama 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 Son 2 3 4 Yine Gel Bağmura bağsuva Toyda mutlu olsun Sağ olasın Son 2 3 4 Ver elini ver. Tut elini. Eller yok orada. Sağ ol Emrah. Hayvan asın. Sağ yiğitler. Devam edin. Gel aynen. Gel baba. Devam edin. Habibi. Kapti bu. Dönürgüz. Akıl duymekan. Martın buluşan yolu. Vurksın. Bring the action. Edin dans ediyorum. DJ koptularına ver kalmış şarkı bağlıyla filan. Tayyar mı? Yiğitler tayyar mı? Son bir kaldı. Daha gitti. Amrat Banduan. İmdad etti lade. Daha gitti. Akıl duymak tayyar mı? Grupa Bergan. Şarkı bağlıyla bari bu cevane. Manyatını Berga'da şarkı var Piramidi Stüdyo Berga'sı Tilman 1, 2, 3, 4 Sabra Habibi Ente Dalle khadde dalle nasini bammi Oyonuk bitghalle Hobbigi gizri fi dammi Dalle khadde dalle nasini bammi Oyonuk bitghalle Hobbigi
hiçbir faydam ne? Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Beş kafa bomba kızlar neredeler işte burada. Asfaltta sürtüyor pasifonda. Gel bana gel bana gel bana gel. Go! Spor yapalım aldım kilo. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Eller görüyor mu? Tilman eller görüyor mu? Değme! One, two, three! Hay Allah! Hay Allah! Hay Allah! Hay Allah! Şen! Hay Allah! Hay Allah! Tayar mı? Devam ediyoruz. Mary. Berkan. Habibi. Saman hapsi. Yine. One, two, three, four. Hadi bile. Hadi bile. Olmayacaksan benim. Sağ ol Erdoğan. Hadi bile. Seni görene kadar. Eller yok orada. Ta ki seni görene kadar. Olanlar oldu. Esirin oldu. İlacım. Edi, sen Hüseyin, Edi. Tamam, bravo. Ta ki seni görene kadar. Ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Ta ki seni görene kadar. Bravo canım, bravo Tuğan. Bravo, toyun mutlu olsun. Oğlun izin keyin olsun. Asima! Çok sağ olun. Asima. Respekt. Öleme. Toymudun ilkinci tansı. Şular yarı gıdıklı fırsatlara ve seni vefa gellife ayratin sağ olsun adiyat. Ağam ovadın belent olsun. Indi mihmalar biraz deyin zalalayın. Ondan sonra yine de şoğullaydım da tansalar da varamıda devam ederim. Çok sağ olun. Indi davaramıdın en acayip fırsatlarını yine de devam edeceğiz. Toyun ilkinci tantını vefa gelip şeyle var gıdıklı alıp vardı. Ağam ovadın belent olsun. Layık basın böyle ama. Indi davaramıdın acayip fırsatlarını hazır en gowy dilekler bilen toy devam etmeklik üçün toyun gıdığını bilen mogolimlara söz geçirýäs. Hormatly bilen mogolimlar, bilim ustaatlar. Baba Murad'ın mogolimlar bar mı toyda? Sınıp yol başı mogolimlar. Olaryň ýyzy bilen klassdaşlar var, deňdoşlar var. Olaryň arzuwlaryny dinlärys. Ana şonluk bilenem. Olaryň arzuwlaryndan soňra ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna nikah edip toy sowgatlar var. Aýratynam
nikah şahadatnamasy bar. Ýagny ýaşlarymyzyň söýgülerini resmileşdireriz. Mogolimlar. Klassdaşlar barmy toýda? Ana gelin bilim ustaatlar. Başyny mogolimlar gelip başlap berer. Ondan sonra da hemme klassdaş ýoldaşlary, deň dostlar, oglanlar gaýdar, toýda dowam ederler. Gelin bilim ustaatlar. Haýsy mektep 27 mi? 27-nji orta mektep. Dogurdamy? Oglanlar gelin hoş gördük. Agymrad agan kardeşleri, işdeşleri. Mektep müdürüň ýol başçylygyna hemme mogolimlary bäri sakna çagyrýar. Mogolimlar hoş gördük. Agymrad aga özüňe bäri gelip duray. Ine şu wagt hemme kardeşleriň siz üçin, siziň maşgalaňyz üçin bir gowardyglaryny beýan edýärler. Agymrad aga nirede? Onam çagyrylyň şu wagt oturum mehmanlary ýetişýär. Olýa hyzmatlary tarapyndan gyzgyn nakardar çekilýär. Halypa mogolimlar mutlaklaryň başyny başlar. Hani kim başlaýar? Mektep müdürü diýär. Wepa mogolim gelin. Mektep müdürüň ýol başçylygyna ähli mogolimlar tarapyndan, ýagny Agymrad aganyň kardeşler tarapyndan iň gowy dilekler beýan edilýär. Müdür hoş gördük. Kutlu bolsun toýlar. Başlyny. Assalamu alaykum, hormatly mehmanlar. Ene görüşümizde ýalşugyn Halipa Agymrad moğolumyň maşgalasynda bir şatlykly günleriň biri. Agymrada ýaşlar bagtly bolsun, size hyzmat bersin, eň bir bagtyar maşgalalyň biri bolsun. Kutlu bolsun toýuňuz. Hormatly mehmanlar, işleriniz açyk bolsun. Buna şuň kardeşimiz Agymrad moğolum ejegul gelje. Toýlar kutlu bolsun, oň bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun, hyzmaty bersin. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Şuň Agymrad moğolumyň öýüne toýlar kutlu bärek bolsun, oň bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Geljek şular Agymradyň öýüne aktyp toýuna gelýär. Hawul. Agymrad moğolum toýuňyz gutly bolsun. Geliniň aýagy çykmaty bersin. Gapyňyzda toýlar dowamly bolsun. Oňşy toýuň kutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, hyzmaty bersin. Klassdaş bagtly bolsunlar. Bagtly bolsun. Bayrak salgalyk diýin. Agymrad moğolum toýlar gutly bolsun, oň bolsun. Bayrak salgalyk diýin. Agymrad moğolum toýlar gutly bolsun. Agymrad bagtly bol. Agymrad moğolum toýlar gutly bolsun. Agymrad bagtly bol. Agymrad moğolum toýlar gutly bolsun. Agymrad dost bagtly bol. Gelin mogolimlar. Sağ olun. Menem şatlykly pyrsatdan peýdalanyp kardeşim Agymrad moğolum oğul geliniňiň toý gutly bolsun. Allah jan bulara udak ömür bersin. Agdy bir maşgala bolsunlar. Beýlek şahaçyklaňyda şoňa toý etmek netip etsin. Bizem şu toýlaryň şaýady bolaly. Ýaşlar bagtly bolsun, okuwçylarym bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Agdy bir maşgala bolun Allah jan. Ömrüňizde udak bolsun. Sağ olun, Agymrad moğolum, ejegul gelje, geliniňiň aýagy düşdün, hyzmaty bersin daýym, döwletli, nowatly maşgala bolsun. Elmidama çağalaryňyň bagtyna gowanyň. Agymrad moğolum, ejeş gelje, toýlar oň bolsun, geliniňem aýagy düşdün, şular ýaly köçämizde, owamyzda toýlar köp bolsun. Ýaşlarym bagtly bolsun. Agymrad moğolum toýuňyz oň bolsun, geliniň aýagy düşdün, hyzmaty bersin. Bagtly bolun. Toýlar oň bolsun, geliniň hyzmaty bersin, ýaşlarym bagtly bolsun. Agymrad moğolum toýlar oň bolsun, ejekem bilen size hyzmaty bersin, geliniň bappy arady bilen bagtly bolun, bir ömre bagtly ýaşa. Halipa geliniň aýagy düşdün, ýaşlar bagtly bolun. Agymrad arady bagtly bolun. Moğolum geliniň aýagy düşsün, bagtly bolun. Bagtly bolun. Bagtly bolun. Köp sağ olun mogolimlar.
Hemmäňe surata çağırýar ýaşlaryňa, suratçylary maňyrda garaşýandylar. Köp sag bolun. Taňry ýalkadyna. Halipa hoş gördük. Mutlu bolsun toýda. Batly bolsun ýaşlar. Bir surata düşün. Boğulymlar, bilim ustalar hemmäge sag bolsun aýdýas. Indi dagramyzyň owadan pursatlaryny ýene-de gutlaglar bilen dowam etmeklik üçin Baba Murad'ın klassdaşlary, deň duşlary gutlamany taýýar bolsaňyz, jemlenşen bolsaňyz, hormat bilen mikrofona çagyrýas. Barmy? Klassdaşlar gelin. Oglanlar gyzlar iň gowardylar dilegler sizden gerek. Ana iň gowy dilegler bilen toý dowam etmeklik üçin hormatlanan klassdaşlaryna söz geçirýär. Deň duşlary. Baba Murad ün serpdiňler, klassdaşlaryň gutlaýar durmuş toýuny. Kim başlaýar başyny? Gel oglanlar başlaýdym, gel dost. Hoş gördük. Baba Murat klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly. Klassdaş bagtly. Klassdaş bagtly. Klassdaş bagtly. Baba Murat arady bilen bagtly bol. Bagtlymy sen arady. Klassdaşym Baba Murat bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Klassdaşym Baba Murat arady bilen bagtly bol. Bagtly ýaşaň hemişe. Klassdaşlaryň adamdan kiçirek sowgatlar. Klassdaşym hem agam bagtly bol. Hemişe güler ýüzüňe salmasyn iň bagtly durmuşda ýaşaň. Köp sag bolun. Surata çagyrýar, klassdaş ýoldaşlar, deň duşlary, Baba Murad'yň adyndan hemmäge sag bolsun aýdýas, taňry ýalkasyn. Ak konvertler moşurýar klassdaşlar tarapyndan. Hemmäge sag bolsun aýdýas, köp sag bolun. Moşurýan toý sowgatlaryňyz, toýlaryňyza gaýsyn. Indi dagramyzyň şu pursatynda biz ýaňa aýtdyk, nikahylyk toý sowgatlary, nikah şahadatnamasy umumyň aýdanna ýaşlarymyzyň zaksdan geçýän pursatyny hemmämiz bilelikde fin edýäs, tomaşa edýäs, şeýlelikde de nikahlar öýüniň jogapkar işgary aýny dogany hormat bilen bäri sahna çagyrýas. Bolýa hyzmatlary bir şert töretip bereliň. Stol sahna getirýär, sag bol oglanlar. Aňyra gerse ortara. Baba Murat suratlardan soňra bäri gelmeňizi haýyş edýäs. Saýlan ýaryň bilen bilelikde. Häzir dagramyzyň bir gaýtalanmajak, ýatdan çykmajak owadan pursatlary bolar. Şola jaý pursatlary da hemmämiz bilelikde fin edýäs, tomaşa edýäs. Meşhur Pena video studiýasym ýadga geçirýär. Şu ýerde bir zat bellak geçjek. Pena videoň toý ýadgylaryna ediliş pursatda, ýagny ýaşlaryň bag toýuny dünýäniň dürli künjeklerinden ediliş pursatda tomaşa etmäne mümkinçilik bar. Ýagny Pena video studiýasy YouTube kanalyna ýaşlarymyzyň bag toý gün ýaýlym arkaly gidip duranlar şu wat. Dogan garyndaşlaryňyza habar berip bilýäňe, daşary ýurtda toýa gatnaşyp bilmeýän garyndaşlaryňyz bar bolsa, gün ýaýlym arkaly ediliş pursatda ýaşlaryň bag toýuny tomaşa etmäne mümkinçilik bar. Dogrudan Pena video. Ayna dogan taýýarman, hoş gördük. Başlygyna. Salam hormatly toýa gelen edil mehmanlar. Şu gün haýsyklaryň maşgalatyna durmuşynyň eň bir ýatdan çykmaja portatlarynyň biri bolan Baba Murat bilen arady bolan bag toý toýlanýar. Şeýlekem şunuň toýa gatnaşan mehmanlaryň şaýatlyk etmeginde ýaşlarymyzyň nikah baglaş hakynda ýa-da waralýagdaýda baglaşmalar bolsadyň. Hormatly haýsyk Baba Murat Aga Muradowich. Türkmenistanyň maşgala kodeksiniň 18-nji maddasyna taleplerine laýyklikda şu pursat ýanyňyzda duran Meriyet we Aradygyly kanuny ömürýän ýoldaşyň dokumentte kabul etmeni razy emesiňiz? Hormatly Meriyet we Aradygyly Döwlet Muradowyň. Türkmenistanyň maşgala kodeksiniň 18-nji maddasyna taleplerine laýyklikda şu pursat ýanyňyzda duran haýsyk Baba Muradowy kanuny ömürýän ýoldaşyň dokumentte kabul etmeni razy emesiňiz?
Eger razı bolsaňyz, döwlet ismi namasyny kabanaş pakynda kanama ýazgylaryňyzy öz golaňyz çekip bilersiňiz. Hormatly Raýat Haýçek Murat Muradoviç. Hem-de Meriyet we Arazgül Döwlet Muradowyna sizi Türkmenistanyň Maşgaly kodeksiniň 19-njy maddasyna laýyklykda şuna başlap kanuny aýal diýip aglan edýän bagtly bolun. Aýty bolma, bagtly bolun ýaşlar. Owadan ýaşa. Nime edil şu pursatda nikah edip toý sowgatlara moşulýar. Mehman ýaşlarymyza döwletli maşgalanyň adyndan nikah edip toý sowgatlara goşulýar. Dagramyzyň iň bir ýatdan çykmajak pursatlary. Mihmanlar ýaşlar mübareklap gelin bir el şarpalyňla hemme mihmanlardan haýyş edýär. Aýty bolma. Bagtly bolun ýaşlar. Owadan ýaşa. Iň süýje ardylarymyzy da ýolaýar. Ogul gyýdyňyz kän bolsun. Sag olun. Mertebeňiz belent bolsun. Köp sag olun. Indi tadanana stop. Şokratça. Köp sag ol. Nikah şaýatlar gutlana gantek, dogurdamy? Edýän gutlap ber, gönümel şu wagt gutlap ber bolýarmy ýaşlarymyda? Ba Murat dost batly bol batly ýaşa görjeň ol kozun. Indiki şuurlar ol toýuna gyýsaň oturmak meselesini alajan. Batly bol batly ýaşa dost. Edýän sag bolsun aýdýas. Gelinimiziň boýdaşyna söz geçirýäs. Köp sag olun. Nikah şaýatlar minnetdar. Aýdylan arzular hasır bolsun. Indi ýaşlar özleriniň hormatly orlaryna çagyrýas. Bamraşa, bagtly bolun, bagtyar ýaşa. Dawramyzyň şu pursatyny Babamradyň dostlary bar. Ýakyn atnaşýan dostlary. Kursdaşlar bar bolsa, şu wagtda çelli bile işlän, işdeş ýoldaşlary bar bolsa, hormat bilen mikrofona gelmeklerini haýyş edýäs. Ýakyn atnaşýan dostlary, işdeş ýoldaşlary, kursdaşlary, bu manaýdanna ýakyn dost ýarlaryň adyndan süýje arzuwlaryny beýan etjekler bar bolsa, gelibermeli. Edip hemmesine haber ver şolaryň bolýarmy? Gelin oglanlar. Gelin sahna çagyrýas. Olardan soňra gudalary bar. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, olaryň gutlawlaryny şu gedek kökman diňläris. Oglanlar gelýärmi? Ana gelin. Yekan arzuwlar diňlejekdi ýa Baba Murat. Şonuň üçin gel dost. Aýratynam ştoýa gatnaş bilmeýän Baba Murat ýurtdaşynda okap ýören kursdaşlaryň bar, dostlaryň bar. Olaram saňa iň süýje arzuwlaryny ýollady. Olaryň adyndan men gutlaýan. Kabul edýän gutlawlar. Bagtly bolun, bagtyar ýaşa. Ananda dostlar, kursdaşlar, bile işlän işdeş ýoldaşlar, gelin bir garaşmadan dowam edelim. Haýyş edýäs. Olardan soňra gudalar döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary dowam ederler. Bize bir giň göwün beren biri bar. Şol göwüni gülmekden bir nesip etme. Bilip bolmaz. Bu şarkanlyk ýollarda büdresek galmakdan bir nesip etme. Ine şeýle gowy dilekler, ýagşy niýetler, ýagşy umytlar bilen oglanlar hoş gördük. Toýda diýdarlaşýanymyza şat başlyny. Murat dost bagtly bol, bagtly ýaşa.
Murat klassdaşım, dostum, bagtly bol. Köp sağ olun, minnettar. Surata galmaňyz haşa diýäs, olalar. Hemmäde ýaşlaryň ýana çagyrýas. Indi gudalar, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, şonuky dawramyzyň iň ardylyk hemde gadyrly mihmanlary. Gudalar, gutlaglar sizden gerek. Gelin mehribalar. Yeňesiniň ýol başçylygyna bugün toýa gatnaşýan döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, hormatly gudalar, arzu dilekler bilen davraly toy, davraly agşamy dowam edýärler. Gudalar toýuň iň ardyly mihmanlary, sebäbi bir mülakatly, mülayim gyýp ýetişdirip, bu namany Baba Muratçana bagş edýärler. Şonuň üçin hormatyňyz ören uludyr. Gudalar hemmäde hoş gördük diýär. Siziň hem başlan toýlaryňyz gutly bolsun, oňna bolsun. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Allah jan ogul gyýlar kän bolup diňeside bagtly, bagtyar günleri bilen goňduryp, begendirip ýaşamaklaryny dilek edýäs. Ana gelin gudalar. Ne yeňesiniň ýol başçylygyna ähli gudalar tarapyndan iň gowy dilekler. Hoş gördük diýär. Gutly bolsun toýuňyz. Kim başlaýar? Gelgen Necem. Başlaýar. Ağa Murat Moğolyum etjegül toýuňyz gutly bolsun. Haçaňyzyň bereket artdyn. Elmedama öýüňizde toýdyk geleli, toýda gaşnaşaly. Doğanım arazygül Baba Murat bagtly bol. Güler ýüzüň solmasyn. Elmedama gülüp gez. Toýdym ma gowşurmany orosy. Ýaşlar bagtly bolsun. Yegen Baba Murat arazgülden bagtly bol. Baltydym arazgül teýärliginden bagtly bol. Gaýlaňa hizmetiňiz. Baba Murat arazgül bagtly bolun. Bagtly bolun. Baba Murat arazgül bagtly bolun. Bagtly bolun. Baba Murat arazgül bagtly bol. Baba Murat arazgül Täze garyndaşlary gudalar dowam edýär sahnada. Iň gowy dilekler bilen, sowga serpaýlar bilen döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary mehriban gudalar sahnada. Çok sağ olun, çok sağ olun. Gudalar taňry ýalkazan, sowgatlar üçin, serpaýlar üçin minnettar. Indi şu ýerde Ağa Murat aganyň kursdaşlary bardy ýa, ýani Bagtyar atanyň kursdaşlary, dost ýarlarynyň adyndan iň gowy dileklerini beýan etjekler. Ejegül Gelnejanyň klassdaşlary bardy ýa, ýakyn atnaşýan boýdaşlary bar. Olaram bile çagyrýasyny her kime ýekan-ýekandan söz geçirip dursak bu wagt taýynyna mümkin näl. Şonuň üçin hemme bilelikde çagyrýas. Bagtyar Atanyň kursdaşlary, klassdaşlary iň gowy dilekleri bilen dawraly aşamy dowam etmeklerini haýy edýäs. Ağa Murat aganyň kursdaşlary gelip gutlaglaryň başyny başlar. Ondan soňra da Ejegül Gelnejanyň klassdaşlary gutlaglary dowam ederler. Ana barmy? Adadalar, gelin. Ondan soňra ýene de şowhully aýdymda tansalara biz orun vermekçi, elbetde ähli mihmanlar üçin bu gedek bolsa, dawramyzyň hyzmatynda bolýan Döwran Nuriýew toý dowam eder. Gelin. Ağa Murat aganyň kursdaşlary, bilelikde klassdaşlarym bar diýip şu atma habar berdi Ağa Murat aga. Şonuň üçin klassdaşlaryna çagyrýas. Hoş gördük. Başlyny. Ağa Murat ejegül ana ilkinji gedek gelin alyp otyňyz. Galan sagalyňyzyň hem şeýtip gelin alma toýlaryny görmek näsip etdim. Ýaşlar bagtly bolsun. Haçaklaňyzyň gowullara ýazylyp gowullarda gatnaşaly. Toýdyk geleli. Kursdaşym Ağa Murat ejegül gelençe. Ýaşlar bagtly bolsun. Enneki şolar atyk toýlaňyzda. Amrada toylar otlu mərək bolsun, yaşar bağıtlı bolsun. Elimdə ama saçaqlarını toylayıp yazdım. Toylarda atnaşalı. Yaşlar bağıtlı bolsun, hizmeti buyursun.
Ağamrat dost. Gelin ayağı üstün hizmet buyursun. Koşak arasında önü ösülle. Üyünüzüm dam toyduk gelelim. Ağamrat geleceklerin ayağı üstün. Yaşta baktı olsunlar. Koşuların koşu arasında. Hizmet buyursun. Köp sağ olun, minnettar. Ağamrat ağanın kursdaşları bular, doğrudamı? Kutladılar, surata çağırıyor. Sen məğdi yaşırın yanına, Ağamrat ağanı morta alıp. Inni Atina'nın klassdaş yoldaşlarının adından arzu aytacaklar mikrofona çağırıyor. Hani Atina'nın klassdaşları, hormatlylan sahna çağırıyor. Ağamrat ağanın Ejegul Gelnejanın klassdaş yoldaşları, din duşları, sen ovasıda geçiriliyor. Hemme da hoş gördük diyor. Sağlar. Sizinle boğul kıydığında nesip eylesin şular ya toylu güller. Gelin. Alam başın başlap ver. Kıydır başlatın mı ya? Kıydır başlatın ya? Başlatın. Sağ olun. Yine şu hemmemde məlum olsayalı bugün Ağamrat dilen Ejegul'un maşgalasında ulu toy ilki gözünün göreni cahil konunun seveni Babamrat'ın baht toyunu toylağı otiriz. Babamratcan seveni yarın bilen bahtlı ol. Mudama sizin bahtınıza konmak Ağamrat dilen Ejegul'e nesip etsin. Ağamrat klassdaş toylar kutlu olsun, yaşlar bahtlı olsun. Gelen elinin ayağı düşsün. Ağamrat Ejegul'ün toyları kutlu olsun, gelin ayağı düşsün, hizmeti buyursun. Yaşların bahtlı olsun. Taşanıdı mı da mı toyu yazıldı? Sağ olun. Ejegul Ağamrat toylarınız kutlu olsun. Gelin ayağı düşsün, hizmet buyursun. İndiki toylarını yetirsin. Ejegul toylarınız kutlu olsun. Doğancığım Ağamrat gelin ayağı düşsün, hizmeti buyursun daim. Koşulan bilen koşak arasın, saçsanız el mi damı toyu yazılsın. Ağamrat klassdaş toyuňyz kutlu bolsun. Geliniň bilen oglun bagtly bolsun. Dama öýüňizde toy bolsun. Ejegul Boýtaş kutlu bolsun, geliniňiň hyzmaty buyursun. Sağ olun. Klassdaş toyla toy olasın. Gelin ayağı düşsün. Koşulama koşak arasın. Yaşların bahtly bolsun. Toyun toy olasın. Ağamrat klassdaş Ejegul toyuňyz kutlu bolsun. Geliniň hyzmaty buyursun. Gelecek ilşugullar oğul toylarına da geleli. Koşulanı bilen koşak arasın. Ağamrat Ejegul toyuňyz kutlu bolsun, hyzmat buyursun. Bahtly bolsunlar. Köp sağ olun. Ejegul'un klassdaşlarının adından kiçiräçik sowatymız var, goşurmagy ruhsat edin. Köp sağ olun. Taňry ýalkadyn minnettar. Teýleglap, hormatlap toýy gören hemme klassdaş yoldaşlar bir ilki bilen suraty düşün. Sowgatlary goşuryň. Indi tansa başlaýas. Ähli mihmanlar üçin ýene bir ýola dawramyzda şu uhully, aýdymly tansalar. Dowam edýär. Kim ýerine ýetirýär? Dowran adammy? Bilelikdemi? Mikrofon kimde du mikrofon? Bilelikdemi? Awa. Onda hemme mihmanlar üçin ajaýyp tansa aýdymlar dawramyzda dowam edýär. İki sany meşhur aýdymçylar. Dowran Nuriýew, Wepa Gelliýew. Ajaýyp aýdymçylary wesap dawrany dowam edýär. Ştaýda Bawazany kutlap berjek öz. Şunýurumdan gel dost. Gel an, senem gel dost, ýa gel. Gel dost. Bek Muratçan gel. Nigde işläpýär mi? Daýan. Ha, okapýar. Bawazan ne sana Bağımrat, sana dost Dayanşan'ın adından sowgatymyz var. Awa 400 Amerikan dollary. Mani kalın duruversin ha. Ha, surprise. Toylu kutlu bolsun. El sarpa elin, Dayanşan'ın adından sowgat bolsun toyun. Toyun kutlu bolsun. Bağımratsan. Ya şunu diýim bolsun. Ogluňyzyň kän bolsun, mertebeň belent bolsun. Gapyňyza elmedi ama toy dik gelmek hemişe emmede nesip etsin. Hemme mihmanlary orta tans meydançyna çağırýan, owadan şowgal aýdymly tansalary ýürüýte siz mehribanlar üçin dowam edýäs. Dowran Nuriýew bar, agam janyňda bolsun. Mertebeň belent bolsun, sesin owazyň belentden ýanglansyn.
Ne iPad'ın yanına varan akta o. Hemmemiz dans edeceğiz. Ovadan aydınlar yürüyce sizin için. Sen tansıyın. Sağ grupa. Mına. Hemmemiz dans edeceğiz. Bugün bizde toy. Gelin bizde toy. Son, iki, toy. Oyna. Bugün şu anlara baş edip aydım aydarlı Sağına tamadı dipri gitarlarını Toyda sağlarlı Gurluğunu yapmasın Şoğundan kaçmasın Bize koşulup gel Dans edip oynalı Bugün bizde toy Toylar mutlu olsun. Bugün bizde toy Sen toya gelenin sınmı Kanona boş durma derler Bile. Bugün bizde toy Bugün bizde toy Bugün bizde toy Bugün bizde toy Duran Nuri devam ediyor. Gurluğunu yapmasın Şokundan kaçmasın Bize koşulup gel Dans edip oynalı Bugün bizde toy Ay balası. Bugün bizde toy Duran Nuri ver gazı. Hemmemiz dans edeceğiz. Bugün bizde toy Bugün bizde toy Sağ olun. Bağımıza devam edeceğiz. Hemme mihmanları şeyini. Devran Nurif davranı devam ediyor. Hemmemiz şahtlanıp şadiyan. Tant ediyoruz. Şoğullaydı mı tansalar. Yürüyte siz mihmanları şey devam ediyor. Yürü. Gülhaların sanası kaydarın Öngüde bararın Men gitarist kalmadıydından Gönlüne yararın Hadi bile. Gülhaların sanası kaydarın Öngüde
Beni dar, ta ki seni görene. Beni dar, ta ki seni görene kadar. Beni dar, ta ki seni görene kadar. Yine. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Olan. Everybody, put your hands up. Everybody, put your hands up. Yes, Shamina. Everybody, elbette. Devran Nuri'yle. Yerdan var. Yes, Shamina. Boşandı. İşte. Я подарю вам ландыши, от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и огурки, и Наташки. Я подарю вам все цветы, навсегда, все цветы. Дарите же нам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите же нам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые оданы. Я подарю тебе пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины, без повода и без причины. Еще! Айбрат Хайтетов! Devran Nuri'yle.
İçi çalkalanıyor. Hey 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 hey. Ayağımda takunya takır tukur ediyor. İse duman asından madır mudur ediyor. Ayağımda takunya takır tukur ediyor. İse duman asından madır mudur ediyor. Ayağımda takunya takır tukur ediyor. İse duman asından madır mudur ediyor. Yaşa, yaşa, yaşa. Tansiyon. Maladio. Country Turkmenistan. Daşavul kömürgün şovan ediyor. Kakao toy mekane. Gövran Nuriye. Yaşamina, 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 yaşamina. Canım ey lorke. Zamanası. Hani kalkı toy mekanı. Bamraşanın şanını. Ellerimi diyor kordu. Eller yok kordu. Devam ediyor. Devam ediyor. Son ki. Yaşa. Zamanası. Son ki üç. Hayşe devam ediyor. Dans ediyor. Ta ki seni görene kadar. Yiğitler için. Kıyılar için. Ta ki seni görene kadar olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Hepsi aydın, ya olmasa toydum. Yatlı yasağı devrimin ularlık bürüydü. Olmalın uzakta, kalmalın dudakta. Doğan doğana kala, daşlaşmalın bundan. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmiden benim yanımda doğanlarım var. Toyunda hizmattan, in bağıtlı günlü. Beni bahsediyen doğanlarım var. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Doğanlarım
Ne dolarlarım var. Devam edin. Hani mümkün. Sayar mı? Son, iki, üç. Yerlerimize geçip oturalım yerkana. Hemen mihmanlar oturan yerlerine tin ederler, tomaş ederler. Hani gelin Ağamrat Moğoluyumun okuyuşları. Dine gıydar mı? Dine gıydar mı gelin? Küstepti tanıdı doğru mu? Kutlava verecektin mi toy? Gel kutlava verin. Batlı olun. Batlı olun, batlı yaşayın. Batlı olun. Batlı olun, batlı yaşayın. Batlı olun. Batlı olun. Bollu mu gıydar? Sağ olun. Ananla başlayaz şu yerde yerini yetiriverin. Sağ gızıklı. Biradırak kıylak olayım. Ha, öňrak tüýşekdi mi? Bollu kran vardır bärde. Nə şu yerde. Ananla. Tayar mı? Yekazamın. Stop, yekazamın. Yekazamın, stop. Düzüldü gıydar. Gıydar tayar mı? Ananna hemmeler tine diýerler ýürüýte Ağamrat Moğolym okuşlarynyň adyndan sowgatdan soň. Toyda. Hani Babamradın ağaları, hormatlı gelnejeleri, ejekeler, dogollar, zigiler, daylar, daydalar, yegeller, çıkarlar. En gowy dilekler, ne kutlawlar sizden gerek. Hazır ýaşy ulraklar gelip ardylaryň başyny başlap bersin, ondan soňra da beýlekler dowam edýärler. Agam hoş gördük. Hyzmat buyursun täze geldin. Adam yarastan. Açtına. Cemlen söyleyin gelin karınlaşla. Gelin. En gowy dilekler siz bilen. Babamrat ün seripdiňle ýakyny saatlar gutlaýar. Açtına. Ağamrat. Ana inin Babamrat bugün özüniň bagtlaryny toýlap otyr. Babamratsan bagtly bol. Geliniň ayagy düşsün. Oşa garran. Indiki şoğullar ne dip bolsa ağamy astoyna turaly. Baralaňra. Ağamrada toylar oňundan bolýar. Babamrat inin bagtly bolýar. Ýene keler şeýt gelmek nesip etgenmämdi. Ağa geliniň ayagy düşsün. Hyzmaty bersin gelejekmen. Babamrat bagtly bol. Uzak ýaşa. Indiki toylara Hudaý ýetirdi. Ağamrada şeýle toýlar gutly bolsun. Ağamrat bagtly bol. Indiki şeýler nesip etmese oğul toýlara gyýtaryň Allah jan. Hemmäm nesip etsin. Hemmäň öňe şeýdip toý diýip barary. Elmidamı gülüp oynap yaşan. Toyda keleli. Men mamam gepleýärdir. Umamaň adymen dileýän bedaw badymen dedim ki barın gyzy. Gara
ayaqdı babamın ağtığı. Öyümüzün qıvoncı men. Ağamrat kaka ejeş gelece. Toyuňyz gutlamana geldim. Toylaňyz toya ulaşsın. Elleňiz ýaga bulaşsın. Babam Murat agam bilen gelece men bagyt ýyldızlar birleşsin. Daddy. Ana ay bibi. Dur. Hemişe qoğulluğun şayatı olun. Gelceňizem, görjeňizem tine qoğuluq bolsun. Yegenlerin beyli läläň atından, telbiri uşanyň atından kutlayan hemmetine atından kutlap otyrlar. Bagtly bolun. Ağa gelece toyuňuz gutly bolsun. Gelen geliniň ayagy düşsün, hyzmaty bersin. Doganym babam Murat geliniň bilen bagtly bol. Iň bagtly bilen biri bolun. Hemişe şular ýaly bagtly günne ýaşa. Ağdy bir maşgalalan biri bolun. Ağa Murat kaka ejeş gelje toylar gutly bolsun. Gelen geliniň ayagy düşsün. Baba Murat geliniň bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Iň pes günüňiz şular ýaly bolsun. Hemişe de öýüňize toy dik geleli. Doğan Baba Murat bagtly bol. Ağa gelece geliniň hyzmaty ýersin. Toyuňyz gutly bolsun. Ağa gelince bagtly bolun. Ağa Murat kaka ejeş gelje geliniň hyzmaty ýersin. Ağa gelece gelen geliniň ayagy düşsün, hyzmaty bersin. Iň bagtly günlerem şular ýaly bolsun. Baba Murat ağa bagtly bolun. Bagtly bolanyňyzam şuny ýaly owdan günler bolsun. Bugün hasyl boldy. Çeka hyzmaty bersin geliniň. Day da bagtly bol. Baba Murat ağa bagtly bol. Ana da bagtly. Ağa gelece bagtly. Köp sağ olun. Täze geliniň adyndan gaýyn toporlaryna gelin salamlar bar. Sowgatlar goşulýar. Hemme gaýyn toporlaryna täze surata galmaňyzy haýyş edýär. Owan garnaşlar suraty düşelýär. Döwletli maşgalanyň goňşularyna söz geçirýär. Nähwan goňşular. Ine Baba Murat ünsersen toyun gatnaşyp bilmeýän goňşularyň bar. Ýani ýurtdaşynda işläp ýören nähwan goňşuň Pirmädiň adyndan men gutlaýan olam saňa iň süýje arzularyny ýollady. Şoň bilen birlikde watan öňündäki gulluk gorjuny ýerine ýetirip ýören baý geldiň adyndanam size dünýädäki ähli gowluklary ardy edýäs diýilmedi ama durmuşyňyz aklyga beslensin. Oglularyň adyndan gutlaýas. Sağ olun goňşar minnetdar. Gelin. Iň gowy dilegler bugün siz bilen. Hani başyny kim maslahat berýär? Gelgenece. Hoş gördük. Qoňşym Ağa Murat, ejegül boýtaş, toýlaryňyz mübarek bolsun, geliniňiň ayagy düşünli bolsun. Saýy Baba Murat goşulanyň goşagarlasyn. Bagtly bolsun, toy diýip elmidämi saçaňyz toýaýarsyň. Ali ýaşlar bagtly bolsun. Al qoňşy ejegül Ağa Murat ayagy düşsün geliniň innekil daýjan ýetet oglat toýlaryň oturmak nesip etsin. Sağ olun. Baba Murat arazgul bagtly bol. Ağa Murat qoňşy gaýnaty adyny, ejeş gelje gaýnany adyny gutlaýan. Geliniňiň maýagy düşümli bolsun, hyzmaty bersin. Toy dik geleli. Sowgadymyz wa qoňşylaryň adyny. Baba Murat toyuňyz gutlaýan, goňşylar siňem toyuňyz gutlaýan, toy dik geleli öýüňizde. Qoňşy geliniň ayagy düşsün, hyzmaty bersin. Gaýnany adyňam gutly bolsun. Qoňşy toýlaryňyz gutly bolsun, geliniň ayagy düşsün, hyzmaty bersin. Köp sağ olun. Goňşular, sowgatlar goşur olayın. Surata galmaňyz haýyş edýäs. Aja suratlara düşdüňiz. Indi operator gel. Davaramyzyň iň bir ajaýyp pursatlaryny yglan edýäs. Şu ýerde Baba Muratsan, taýansaň utlajak diýe internet ulgam arkaly ýurtdaşyndaky mähriban dostum toy görüp oturanlar şu wada YouTube'da.
Assalamu alaykum hemmäňize mehmanlar. Ağamra dağı. Ejurgelje gelen aýagy düşsün Allah'tan hizmet ýersin. Ağam Murat Bahtol Barkasa Allah'tan emişe gül oynakkes. İşkarlaňa azanam gutlayan Sanetta, Marina, Lera, Sama, Karina hemmesi. Albina она тоже хочет. Брат, поздравляю тебя. Пусть у тебя все будет хорошо. Будьте счастливы, чтобы родители долго жили счастливы. Все хорошего. Sağ olun hemmäňize. Dayan sağ olsun aýdýas. Minnettar. Mertebäň belent bolsun. Köp sağ ol. Inni Arsanjana mutluya durmuş toýuňyzda toýa gatnaşyp bilmeýän goňşuň Arsanjanam size iň süýji ardularyny ýollady. Ýörüýte owadan ýaşyrmadan ak bagtlarynyň şanyna taýýarlanan süýjilik torty sahnaň merkezine getirilýär. Olýa toý hyzmatlary tarapyndan owadan ýaşyrmadan ak bagtlarynyň şanyna süýjilik tort kesilýär. Mehriban ýaşyr süýjilik tortyň ýana çagyrýas. Ana hemme klassdaşlar, dost ýarlar, gudalar, agaň garyndaşlar gatnaşmaly bolan fursatlary. Ýörüýte ýaşyr üçin taýýarlanan süýjilik tort kesilýär. Hormatly ateneler çagyrýar, silki bilen perdentleriň ellerinden süýjilik tortuny dağıtmaklaryny haýyş edýär. Atenany çagyrýar. Aga Murad aga. Süýjilik tortuny ýana çagyrýar. Aga Murad aga. Gelin. Ana gudalar sahna çykyas, gudalar, agaň garyndaşlar hemmeler gatnaşmaly, ajaýyp fursatlar. Bir damarda aksa yüreklerde gan. Men seni söýmäýin nenem. Gitseň bolar, kalbym baqy ýadar. Men seni söýmäýin nenem. Bägulet salymnaş gyrmyzy leweň. Şol leweňde gizlenen müň bir melkemeň. Owadan dogulupsyň. Ine bar kemeň men seni söýmäýin nenem. Gözleriňde bir dünýä bar. Ol dünýä şeýle bir arasa. Gözleriň juda owadan senen. Aýdan günden müňesse. Gözleriň juda owadan senen. Aýdan günden müňesse. Ähwani ýaşlar öz ýakyny insanlaryna süýjilik tortunda adyrýarlar. Birek-birege süýjilik tortunda adyrýarlar. Ajaýyp fursatlary owadan şirinden şirin süýji, owadan mukamlar bilen şöhrat şyhyp berýär, meşhur taýdanlar.
ışık meylinden dolu tulla bağda sen ottan alıp yine uryan oda sen yalnızlıktan halas etşek ada sen gülüm kara gözden coşur ya meni sen geldinle garip köngülüm bayettin yönü nämişindir inceligim yok sen bana bağıt berdin ören ulakan onu nädip gorajogum bilemok eger ayım niysem gatı görmezmem eger günüm niysem gatı görmezmem ayam günüm seni görse başeger sana dünyam niysem sana ömrüm niysem gatı görmezmem sana ömrüm niysem gatı görmezmem. Bravo maestro. Toyluguna suyuculuk tortunan dağdıldı, bağıt şampalar atıldı, inni, yürüytü, oğudan yaşırmadan ak bağıtlarının şanına, acayip söygü aydımları, söygü mukamlar yanlanıyor. Mehrivan yaşırmadı, yaşır bilen bilelikte, söygü tantına meyilli, oğlum gıydaram, söygü tantına, valis tantına, bağıt tantına çağırıyaz. Bağım Rasan, saylan yarın bilen bilelikte, sizi söygü tantında görmeye sayar. Elif. Bana da işte. Yürüyte acayip sevgi aydınları yanlanıyor. Saat bağışıymalı. Saat bağışıymalı. Devran Nurif devam ediyor. Devran Nurif devam ediyor. Aytırvamı yeke barcak yüreğine dermanım yeke severesem gözlerine kutulayan seni sevmesem beni utulayan Söyleyecek utulman Ececik zadım Şeydip tutuşagadın Seni sevip dedim Ödeme gözün aydın Ececik zadım Ömene kıpsadım Seni sevip dedim Ödeme gözün aydın Sen ne dursun Al yürüğüme neme dursun Gidecek yerin yok ne senden ki borsun Al henne radımen sen ki şeyledi Denge seyip borma hide beyledi Sereden de gülşüne Dünya gelli gelşine Kan haraştı meşhune Ececik radım Şeydip tutuşagadın Seni sevip dedim Ödeme gözün aydın Ececik zadım Ömene kıpsadım Seni sevip dedim Ödeme gözün aydın Yanları dime
Bekmurasan şimdi devam ede. Haşlar o jenede. Ta ki seni görene kadar. Sahibim. Ta ki seni görene kadar. Cemşit. Olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar. Ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Bile. Beni dar, ta ki seni görene kadar. Dans ediyoruz. Ta ki seni görene kadar olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Sağ olun, sağ olun. Ay tuğulama. Köp sağ olun. Yine şeyle var gıdıklı tans oldu. Indi ahırkı pursotlar gelip yetti. Bir näçe wagtdan bäri ýaşyryň bag toýu, bag agşamy şatlyga, şagalaňa, şowhuna beslenip, gydykly pursotlara beslenip dowam etdi. Toýuň ahyrky pursotlaryny şu gün toýa gatnaşan ähli mihmanlara, toýuň hyzmatynda bolan bagşy sadanlara, video, foto operatorlara, şoň bilen birlikde toy mekanyň agdy berişgarlaryna, umumyň aýdanna hemme mihmanlara minnetdarlyk arzuwlary beýan etmekle üçin biz hormat bilen Öraga söze geçirýäs. Davrany jemläp bermeklerini haýyş edýäs. Öraga gel agam. Hoş gördük diýär. Ta mutlu bolsun toýlar. Oňla bolsun, bagtly bolsun ýaşlar. Naşdyna. Esselamu aleyküm hürmetli mihmanlar. Yatadanam anha assalamu aleyküm komşular. Hayteklerin maşgalasyna ana şuun olokon davara, olokon porsat, ana şuun ha inimiz Ağamrat Mogolyumyň hemde ejeş komşumynyň öýünde olokon davara, olokon şatlyk. Ana Ağamrat Mogolyum ejewil komşy. Ana geliniň ayağı tüşümli bolsun, hyzmaty bersin. Ana şu gelin gelmedama öz atasyny, enesini, eden hyzmatlaryny size de Hudaýym şeýdip hyzmat etgäy. Nehip bolsa, geljek ýüşürlerim näk diýen sesileşip sanajak toýuna oturmak hemmemize mesler etsin. Esasy aýtjakdadım. Bu taýda her toy dowam edýär. Anha gidip hakikat daýhan birleşiginde ejewil gowşymynyň hemde Ağamrat Mogolyumyň öýünde toy ýygyny dowam edýär. Ýene toylaram toy ulaşy bersin. Esasy aýdymçylar, deferekçiler, tamadalar siziň hemmeňize ulakon minnetdarlyk bildirýän. Eden hymmatyňyz Allahdan aýsyn. Size de şeýdip kejebe getirip, kejebe düşürmek mesler etsin. Ogluňyza, gyýdyňyza nesip etsin. Başga ýöne toy dowam edýär. Toyuň sowuldygy däl. Baryp nesip etse Hudaý getirse, kalhozy Ağamrat Mogolyumyň ejewil gowşymynyň öýünde toy dowam edýär. Ýöne bir aýtjakdan mana hemmeňize minnetdarlyk bildirip otyryn. Öýke kine bolmasyn. Toylar toya ulaşy bersin. Hemmemize nesip etsin. Sag bolun hemmemize. Sağ ol Öraga. Daş etdiň agam. Ömrüň bolsun. Minnetdar. Sağ ol. Köp sağ ol. Siziň hem gapyňyzda diňe toy diýip barar. Minnetdar. Sağ ol, sağ ol. Can, sağ olsun. Indi şu gutluwlara
Gülşat bilen Enezanam goşulýar. Goňşlarmy? Goňşlar Gülşat bilen Enezanyň adynam ýaşara iň süýji ardulary ýollaýas. Ondan näme mehriban adamlar ine şunun bilen ýaşarmadan bag toýuny, bag agşamda geçirip gutorýar sözümiň ahyrynda. Bir de şeýle gowda gurda ýaşadýan, bir de şeýle ajaýyp döwri peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyň aýratynyň biri diňe ýagty geljege alyp barýan arkadagly Gahrman serdarymyň jallarynyň sag bolmagyny tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaşgyra wesenmegini bagtlygyny beýik bir bardan dilege diýäs. Dünýäniň iň bir asuda ýurdu bolan toy bayramy ba ýurdu bolan Türkmenistan diýarymyzda her bir ojokda, her bir agdybir maşgalada diňe toy bolsun. Hoş sag bolan, saglykda ýaşa. Gelininden barsa hemmemiz kuş tepeli. Babamra gülzün mal diýär. Öýlenmedik oglanlar. Öýlenmedik oglanlar, edýär oglanlar geçmeli. Ýaşaryň arka tarabyna. Durumsa çykmadyk gyýlar. Ane. Öýlenmedik oglanlar, durumsa çykmadyk gyýlar. Gyýlar geçeliň. Ana gyýlar geçeliň. Başlaýar. Öýlenen, ýani aýmrat ýaly öýlenen agalar wagta gaçmaly. Başlaýar gitti. Ras. Dva. Dva. Tre. Ay tuğlama. Edil papargrizi hum toyla gelmek nesilesininde. Hat olun yaşa, odan yaşa. Elizani miktoy sevgi. Geliyor. Geliyor, geliyor. Son, iki, Yeniden faul haydi. Gözlem Nurifa. Sağında yiğitler
Şehvat Şihifa, Aymrat Aytiyekov, Hako Toy Mekanı, Oliyo Hizmetleri, Bina Video, Ovazan, Şoğul Ömürlükte, Ufat Yennin Meşhur Alparzı, Merdan Balbaşıfa. Men nerede favorun aydiya, toy eğlerdin adından. O sağlamızın ya, çok sağ olun. Dine toyda didarlaşalım. Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var, var. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Benden çok iyi popom, ben vurdum ben de bom. Ofaş Doğan SLX, esmeri çok severiz. Hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C5-2 var. Baba harbi çok iyi var. Bana laf at siklemem. Atarlarsa tam bir kal. Aşkım çok pardon, aşkım çok pardon, aşkım çok pardon, aşkım çok pardon, Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon, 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 aşkım çok pardon. Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Yine. Tamponu yere bastırdım. Bekmurat sayar mı? Sayar mı? Senin için devam ediyor. Yine. Ta ki seni görene kadar. Ay sağ ol. Emin Bekmurat. Ta ki seni görene kadar olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Ay bana seyirci efendim. Söyle mutlu olsun. Yine. Ta ki seni görene kadar Dörana sağ ol, kop. Sağ ol. esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun.
Bak